Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Ow Huzurluk Ministrliginiň Ilim barlyk institutlaryny döretmek hakynda karara gol çekdi. TDK-nyň ýazmagyna görä, bu karar ýurtda Ow huzurluk ekinleriniň hasyrlylygyny ýokarlandyrmaga we tohumçylyk işini ilmi esasda alyp barmaga kömek etmeli. Berdimuhammedow 4-nji gün geçiren mejlisinde ýurdun buğday ekişini tamamlanygyny aýdyp, ekin meýdanlarynyň dol göýgerşalmagyň wajypdygyny ýatlatdy. Resmi habara görä, ýurtda geljek ýylyň hasyl üçin jemi 690 000 hektar meýdany buğday ekildi. Yetiştirilen paýty hasylyny soňky hanasynda çenli ýygnap almak, Daşoğlu we Lewap vilayetlerine şarlara goý. Mar vilayetyny gant çugunlarynyň hasylyny ýygnamak işleri dowam edýär diýip, soňky bir näçe aý bäri Ow huzurlugyna jogap berýän vice-premier Taňyrguly Atakalliýew prezidente beren hasabatyny aýtdy. Türkmenistanda dowam edýän azyk meseleler yerli synçylaryň aýtmaklaryna görä, yerleriň arrykladylymagy, meselelerin öwrenilmezligi ýa-da inkar edilmegi bilen bagly. Emma vice-premier bu gezipede özünden öňe işlän emellarlaryň aýdan sözlerini gaýtalap, ekin ekilen meýdanlarda agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda ýygyk işleriniň alınıp barlaýanlygyny ýytady. Azatlygyň Lewapda kawarçy bilen anonimlik şertinde gurulşan Ow huzurluk işgäri täze döredilen institutlaryň işiniň ýagdaýy üýtgeçjekdigini o diýen ananmaýar. Ol bu anamsızlygy hakykatda agrotehnik kadalaryň berjay edilmezligi bilen düşündirdi. Bu seri ýok. Hemme ýere arasyna salym-salman gyslanmaç ekin ekilýär. Bu topragyň arryklamagyna ýetirýär. Diýip Ow huzurluk hünärmen aýtdy. İýun aýynda buğday ýygnalyp, sanlyca günden saly ekilýär. Saly ýygnalan soň onuň ýerine derrew buğday ekilýär. Ýer demini alyp bilmeýär. Şol sebäpden her ýyl hasyl pes bolýar. Ow huzurluk hünärmeniň tasdiklamagyna görä, gogoça ekilen ýerleri paýta hasyly ýygnalandan soň dekabr aýyna ýarym metr çuňlukda sürüp 5 aýlap mart aýyna çenli demin almaga goýmaly. Emma häzir ýer 30-40 cm çuňlukda sürülip, bary ýogy 2 aý dem almaga goýulýar. Diýip ol aýtdy. Hünärmen bir günen Lewap vilayetynyň Çärjek etrawynyň Jeyhun daýhan birleşiginiň ekin meýdanlaryny synlanlygyny gurrun berdi. Bir tarapda paxta ýygyp ýörler, onuň gapdalynda saly, ýaňy göwürp baslan buğday meýdanlary bar. Boş ýer ýok. Bu ekin meýdanlary haçyn demini alyp ýetişmeli. Ýylda ýerden 2 tapar hasyl alýarlar. Käbir gowaça meýdanlarynda paxtany kombayn bilen ýygnap, izinden gysgly buğday ekip çykýarlar.